Essalawmaleýkim mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, otyrsyňyzmy sag-aman? Aýratynam meň YouTube kanalymyň agzybir diňleýjileri. Geçilen ýoluň her täze sanyna birnäçe myhmanlary çagyrýaňyz, haýyş edýäňiz, isleg bildirýäňiz, teswirler ýazýaňyz. Geçilen ýol gepleşigim 2024-nji ýylyň noýabryň on dördüne başladym-da, noýabr aýyň on dördünde Türkmenistanyň halk artisti Ilmyrat Bekmiýew bilen birinji sanynda. Bu gezek bolsa, elbetde, siziň haýyş eden myhmanlaryňyzy çagyrdyk. Dogrymy aýtsam, ýazan teswirleriňiz 1200 den gowrak şu halypany çagyraýyň, şu halypany çagyraýyň diýip haýyş etdiňiz. Siziň haýyşdyňyzam nazarda tutdum. Elbetde, kimdir öýdýäňiz? Aňýaňyzmy? Wah, hojam, men gowy, ýaramok, bilimem agyrýar, dyzymam agyrýar. Elbetde, Sapar Durdyýewleriň döwletli maşgalasy, Türkmenistanyň halk artisti halypamyz, aýratynam meňem halypam, birnäçe ýyl teatrda işledik ussadymyz, halypajan Aman Sapardurdyýew, şeýle-de halypa jydap 55 ýyl bäri ýaşap ýören Türkmenistanyň at gazanan artisti halypamyz Dönni Sapardurdyýewa. Ine mähribanlar siziň haýyş eden myhmanlaryňyza menem Aman kakam bilen Dönni gennejeme bir ýyllap jaň etdim durdum. Bir gezek halypa ýagdaýlaň nähili diýip görýän. Sözümi gutarjak bolamda-da Aman kaka bir gepleşige-de çagyrýarlar diýýän. Eý şoňada barmalaý welin bara bir iş alada bilen bara çagalar agtyklar bilen diýip bara her gezek bara tüweleme bir damkrat berip goýberýän Aman kaka. Janyň sag bolsun. Halypalar bu gün näme paýtagtymyzyň iň bir gözel ýerinde ýerleşýän bir söz bilen aýdamyzda mine hawa nebit-gaz işewürlik toplumyň jaýlary-da bäri şu jaýlaryň arasynda ýerleşýän Ýyldyzly güzer Medeni dynç alyş merkezinde, aýratyn hem üçünji gatynda Flamingo kafeinde, restoranynda ýazga başlaýarys, halypalar. Ýene bir gezek janyňyz sag bolsun, Guwanç Allanazar toparynyň adyndan gaty ullakan men sagbolsun aýdýan. Ine, nesip edenden, ýaňky aýdyşym ýaly, halypa, Bu gün näme, şu halypaň bir maşgalasy bilen bile ýazgy etmek, ol gaty meň üçin uly zat. Guwanç Allanazarowyň bir eden işlerine, etjek işlerine top onuň içinde, ýok, top bäşiň içinde iň bir gowy işleriniň biri diýip bilersiňiz. Ine, görüp otyrsyňyz, ine, sagymda hormat bilen Dönni gelnejem sagymda Aman kakam. Solumda Dönni gelnejem. Solmy? Sagymda Aman kaka, solumda Dönni gelnejem. Sen çepimde-de. Men sagyňda. Ýok, men çepimde dursuň-a. Aman kaka, muňa bu. Hawa, indi Aman kaka, gepleşige başlamakak bir hormat bilen ilki bir zenanlardan başlaýyn. Hawa, hökmany surat. Ýörite ine Aman kaka, ine Parahat ýedi bazarda ýerleşýär, ikinji gatynda ýerleşýär. Husna egin-eşikler dükany bar. Şo taýda ýörite mähriban zenanlarymyzyň lybaslary bar. Hormat bilen ýörite ine şol magazynyň, şo dükanyň bir esaslandyryjysy Aýtäç Hajybimiz ýörite Döndigenjeme ugratdy. Döndigenje özem size bolar ýaly Döndi halypa, Döndigenje ýörite bir toýlarda Öýlerde arkaýyn geýer diýip bir hormat edip ugratdy. Nesip etsin, gutly bolsun. Sag bol. Hawa, agtygyňa ýa ýene gelniňe zadyňa beräýme, özüň geýgin. Hawa, ýörite. Sag bolsun. Janyňyz sag bolsun. Iberen gelin hem jany sag bolsun, ömri uzak bolsun. Hawa. Toýda gaýtsyn. Sag boluň, janyňyz sag bolsun. Indi dönmeje goýaýyň şu taýda, oglum kömek et. Hawa. Aman kaka. Meňki gülrakdy. Hawa, kebez rahatlygy diýýär. Aman kaka. Elmydama seniň waý dyzym, bilim, oňurgam, gapyrgam ýokarja edip jyk-jyk edýär diýip ýörmüň Aman kaka. Şoň üçin bu ýörite ine kebez rahatlygy, hawa, aýna jigimiz, aýna gelnimiz ýörite Aman kaka halypa, bir halypa adam Mydama dyzym agyrýar, bilim agyrýar diýip ýör. Ýörite ine, ýörite liçebni ýorgan düşek. Şu düşek. Hawa, şu düşekde bar-a. Ýökejeniň ýatgyn. Hawa, ýökejeniň ýatýa, ine ýörite. Bolýa, sag bol. Nesip etsin agam. Bor, Aýna gelin ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun, beren sowgatyňa taňry ýalkasyn. Hawa, liçebnidir şu. Boldy, boldy, düýeýiňdir. Hawa, arkasy bolup ýatýan çaýjagaz. Boldy, oňararyn özüm. Bular näme bir hormat edýärler. Hawa, sag boluň, sag boluň, ömrüňiz uzak bolsun. Indi halypa gepleşigi başyny sizden başlaýaly men. Aý, başlaberiň. Hawa. Ilki bilen näme, men sizi ýene bir zady gutlasym gelýär. Ikiňiziň bir toý tutanyňa 55 ýyl. Birinji bilen gutlaýan janyňyz sag bolsun. Allajan 55 ýyl diýlen bir ýarym asyr gowrak. Hawa, tüweleme, çagajyklaryňyzyň, agtyklaryňyzyň arasynda agtyk gördüňiz, şowluk gördüňiz, Hudaýa şükür. Hawa, janyňyz sag bolsun, gutlaýan ähli toparymyň adyna. Indi Aman kaka, içgin bir siz bilen girişeli, çaýjagazam iç. Aý, sen beriber soragyňy. Hawa, rekwizit däldir Aman kaka, bilmändir şu zatlary. Hawa. Bir özüňiz nirde doguldyňyz, näçinji ýyl doguldyňyz, bir maşgalaňyz barada, özüňiz barada bir aýdyp geçseňiz, ondan men döndügenjime geçäýin. Halypa başdan. Men näme, Kaka raýonynyň Mäne obasynda 46-njy ýylda maý aýynda, 46-njy ýyl çifrini aýtjakka, bu wagt çifrini aýtsam, çozha-çozluk bor. Şeýlemi? He, indi 80 ýaşaýan-da öňde. Hawa. He, şonuň üçin şu wagt aýtsam, entek aýtmaýyn, wagt bar oňa aýtmak üçin-dä. Ýok, aýdaý. Aýtmaýyn bu wagt. Aýtjak gap. Bolýar, bolýar. Ondan şu maýyň belli çislosynda men 80 ýaşaýan. Aha. Ondan entek aýdylar. Ýöne şu wagt ir entek aýtmak. Bolýar, bolýar. Hawa, 46 ýylyň şo maý aýynda men eneden boldum, Mäne obasynda. Mhm. He. 11 ýyllyk gutardyk. Nesip edenden. 11 ýyllyk, ha? He, biziň döwrümizde el şu wagt 11 ýyllyk boldy. Ha, ha. Ondan soň bir iki ýyldan soň ýatdym näme biljek, 11 ýyllyk gutardyk. Hawa, 11 ýyllygam oňa okadyk, dörtlük gutardyk. Bäşe ýetibilmediň Ýok, bäşe ýetibilmedim. Aý, normal dört. He, normal dört. Iň soňky ýyl kanalda traktor sürüp, oňa-da dokument berdiler, ýörite traktorist diýip. Atstadyň daşyndan. Hawa, ondan şeýdip, şo ýyl şu medeniýet ugrundan özi kiçjikligimde arzuw etýärdim-de. Gowy görýärdiň bak dessin. Şu obada kino gelýärdi-de, kino bolup ara. Şu gözümde endamlarym dygyr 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 beh şu zatlar nasy şu wagta ýetirýän ekendä. Şu kiçjikkäň bolan hyjuw şu wagtlaryň şeýle boljagyny bildirýän eken şol. Ondan näme mekdebe bardyk okuwa başladyk ol o wagt näme oglanlar tapylýarda özüň ýaly. Hawa. Kruzok diýýär zat diýýär geliň plan edeliň. Ýazýanam men. Aha ýazýan. Ýazýan men. Komediýa ýazýan oýnaýan bir sagat oýnaýas. Eý, elbetde, goňşy kolhozlara gitýärdik, yşkola. Goňşy kolhozyň yşkolynda çykyş etýärdik. Duşakda, çäçede hemme ýere gitýärdik-de. Yşkol döwründe. Şolaryň netijesinde şu zatlaryň, şo zatlaryň girmegi netijesinde iň soňunda-da indi medeniýet ugrundan bäri uly teatra girmeklik nesip etdi-de. Indi oňa barmaly. Düşündim, oňa barmaly. Indi özüňiz näçe dogan? Başgarada özüňiz, çagalaryňyz, siz özüňiz näçe dogan? Men bar, set, men ullary. Ulusymy siz? He, iň ulusy. Aha. Ondan menden soň Kakajan. Aha. Ondan soň Nurgözel. Aha. Ondan soň Baýramgülmi? Hawa. Baýramgül. Baýramgül. He, Baýramgül. Ondan soň Rebbim. Ondan Bagtygül. Ha? Bagtygül. He, Bagtam bar. Alty dogandyr. Tüweleme, tüweleme, janyň sag bolsun. Sag bol, sag bol, aýdym gelsin. Indi Döndügenjem geçýär. Aha. Döndügenje, näme ýagdaýlar? Oňat şükür Alla. Perwana spektaklyna gygyryp berýärdiň. Hawa, Perwana spektaklyna talyp döwrüm, Türkmen döwlet medeni institutynda okap ýörkäm Türkmenistanyň halk artisti halypamyz, mollumyz Kakajan Aşyrow ýörite çagyrýardy-da talyplary bir teatrda-da bir bir gatnaşsynlar, tejribe toplasynlar diýip, ömri uzak bolsun, halypamyzyň jany sag bolsun. Şondan soň bir kärdeşimiz, dostumyz Eziz Işangulyýew bir Perwana diýip bir spektakl goýdy. Hawa, özüňem oýnadyň. Hawa, özümem oýnaýardym ondan. Gygyrmaly ýeri bar-da, goňşusy bolup gelýär-ä. Näme halypaň sesi käwagt ýadaw bolýandyr-da. Bir gezek gygyrýar welin, pesräk eşidilýändir-de aňryk ony Eziz Işanguly. Döndüň enje, gatyrak gygyrmasaň bolanok diýýär. Menem çaýyny gygyrdym. Gyýw diýip gygyrdym. Ana boldy boldy döndü özi şeýdip gygyrdy habaryny ýok. Men gygyryp otyryn. Ondan her gezek her gezek ýaňky şo Perwana spektaklda kulisde durýar-da sahnanyň arasynda. Her gezek nemesi çykmaly ýeri golaýlap döndügençe meni welin. Gözleýän hawa. Goş diýip goş. Meni bukulýan näme diýýärkäň şu. Goş diýdi. Bärde men halypa bir gaýrat et häzir. Ýa gör saklasyn giderdi halypa janyň sag bolsun. Ökünmäge ökdi da sen. Hawa, sag bol, ömrüň uzak bolsun. Indi dönüňenje size-de şeýle bir tomaşaçylar içgin bir özüňiz bir näçinji ýylda doguldyňyz, maşgalaňyz barada, öz maşgalaňyz, öz doganlaryňyz, ejeňiz, kakaňyz barada, umuman özüňiz barada tanyş edäýdiňiz. Haýsy welaýatda doguldyňyz? Bir tomaşaçylar üçin. Hawa, Mary şäheriniň Murgap etrabynyň Hyrslynjuma kolhozynda okadym. On biri Şo taýda gutardym menem. doguldyňyz? Doguldym. Menem Näçinji on ýyl? birinji, on birinji klasy gutardym menem. On birinji klas. Hawa, hawa. Näçinji ýyl doguldyňyz? Seneňizem aýdaýyň. 48-nji ýyl. Aman kakamdan kiçimikä? Iki ýaş kiçi. Onsoň? Onsoň şo taýda on birinji klasa gutardym-da, şeýdibem onsoň bäri okuwa gaýtdym. Aha. O wagtlar goýberenok, goýberenokdylar. Kän goýberenokdylar. Ýöne gaçyp gaýtdyk üç gyz bolup. Üç gyz bolup gaçyp gaýtdyňyz. Üçler, üçler. Üçler, hä? Hawa, hawa. Eýläk beýläk geçip barýar üç jora. Dandara dandara dandan dandan üç jora. Size ýazylan bolaýmasyn şol üç jora? Hawa, hawa. Şeýlemi? Aha. Onsoň üç ýyllyk studiýany gutardyk. Soňam ondan şu ýaş şu wagtky Alparslan teatryň öň Ýaş tomaşalar teatrda. Ýa oňa ýetmäli. Hä, ýetmäli. Oňa ýetmäli. Özüňiz näçe dogan durmuşda? Biz bäş dogan. Men Amanly Ataýew diýip doganym bar, ýazyjy. Äpet adam diýýär, Gyz abraýy diýýär, bir giden kitaby Men bar. eşitýän, bilýän döredijiligini Ýöne tanýan. ir ýogaldy. Dört sanam gyz doganym bar. Hä. Tüweleme janyň sag bolsun. Onsoň okuwa geldiň. Aman kaka bilen bile okadyňyzmy? Hawa, bile okadyk. Nädip çeňňegine düşdüň? Istoriýasyny aýdyp bereýin. Aha. Oňa he, biz studiýa girdik. Aha. Studiýa girdik welin oglan kän, gyz ýok. Gyz ýok. Gyz az. Aha. Ýok däl-de az. Az, Onuň Oraz Çeke diýip mugallymymyz bardy. Oglana diýdi, dagy uniwersitete hüjüm ediň diýdi. Gyzlara. Hä. Aha. Hüjüm ediň-de tapyň gyzlardan agtarsy ediň-de getiriň diýdi, bäý ustuda diýdi. Aha. Aňyrda okuwdan ýykylýan gyzlar nirä gitjegini bilýän däldir, alyp geliň bärik diýdi. Onda? Aý çozuk uniwersitete. Ondan ine döndi. Ondan Jorja Hatyja, ondan Aýna. Üçüsi gözüni tegeleşdi da, Nirde? Ýykyldylar bular. Nirden ýykyldylar? Uniwersitetde. Men-ä geçdim ikisinden. Hawa, geçdim-de onsoň üçünji neme iňlis dilinden boşadyldyk. Joralarym aýtdy, men artistçiligi gowy görýärdim-de. Men gurjagy köp oýnaýardym. Kakajan Aşyrbaýew diýýär, öňler diýýär, şu gurjak oýnamaklyk diýýär, şu teatryň bir görnüşi diýýär. Şu teatra höwes etmeklik şeýdip aýtýar, şo dogry eken-dä. Şu gurjaklam oýnap, ullakan gurjak oýnaýardym-da. Aha, ondan Aman kaka nirden gabatlaşdyň? Ondan gözüni erdi üçüsi. Gyza diýdim, artist boljak bolsaň yzyna düşüň diýdik. Aha. Onuň üçüsi tükür tükür yzyna düşdi, ustuda Üçüsini yzyna tirkäp etdiň. Bäý, goz ekeniň we Aman kaka. Ondan mugallym aýtdy ki, indi üçüni getirdik biz-ä. Ha boldy da indi şeýdip siz ikinji kursa geldiňizmi? Ha, ikinji kursa geldik, ha. Biz birinji kursa, ikinji kursa-da bular alyp geldik. Aha. Ondan üç sanysyny alyp geldik, birini hantyma bolmaly. Aha. Ondan iň daýawragyny tutdum da. Daýawrak döndüňizde. Ha, Iň daýawragyny tutdum. Aha. Ondan paýlaşyga düşdi bular. Aha. Ondan Eýlekin Muhammet diýip ýene bir ogluny tutdy, Hatyjany. Aha. Aýnanam eýleki Paritden bir ogluny tutdy. Hawa, şeýdip üçüsi paýlaşyldy. Şeýlemi? Okaýaly ýöne paýlaşyl ondan. Hä, eýýäm ýerbe-ýer bolduk diýýäňmi? Aý şeýdip indi okadyk bile nesip edenden. Okuw okuw gutarybam üç ýyl okabam nemeler teatryna ýaş o wagtlar da çagyrýarlar ministerstwa. Nirede ýaýsynda işlejek? Tuz teatry bolup gidýärdi o wagt, hä? Haýsy teatrda işlejek? Hawa, hawa. Aý bizem diýdik ýaş tomaşaçyda işlejek. Gelni menem şuny al halýan edim bile işleýäs. Hä oňa toý edeňiz-ow. Hä. Aha. Onuň ikimizem bile ýerleşdirdiler. Şo teatra. Ondan o wagt teatryň ýolbaşçysy Oraz Hajymyradow. Oraz Hajymyradow. Be. Ondan oňa diýdik. Şuň ýaly şeýle şeýle ýagdaý indi. Oraz Hajymyradow. Hä, şeýle şeýle biz ene toý etmekçi. Sähet bellendi hemme zat. Nikakoý toý diýdi. O näme üçin? Şeý diýen. Toýa garrama ýok diýýär. Gastrol iberjek bolýar. Toý etme diýýär. Nikakoý toý bolmaz şu wagt diýdi. Maýda Göni gitýän gastrola. Daşoguzda. Gastrol sowuk gelýäňiz, sen näçe gün toý etseň ediber diýdi. Hä. A näme diýjek? Sähet belli olara yza gaýtdy. Agalam zatlam öýe gitdi, Sähedi indi soňa geçirip. Hawa. Şeýdip gastrola 70 gün Daşoguzda bolup geldik. 70 O wagtlar uzakdy. Hä, uzak bolýar. Ana şondan soň gelip maýda uly toý etdik-de. 71-nji ýyl, hä? Aman ýalňyşdyň, iýulda toý etdik. Iýuldamy? Hä, iýuldamy? Iýulda. Iýulyň ýigrimisine. Şoňa çenli gastrolda bolduk-da. Hawa. Maýda gidip, Onsoň iýula çenli. Ýok, 70 gün bolduk gastrolda şo ýyl. Ha, Iýul tüweleme. boldy, Beh. iýul, iýul girýär-de. E, janyňyz sag bolsun. Şeýdip onuň teatra geldiňiz ikiňiz, ha? Onuň administratorlaram baran ýerimizde indi biz halaşýas diýensoň bize çadyr tutdy. Aý Hatije. Aman hemme zady aýdyp otyr-da. Ýo, näme bu durmuşda bu geçilen ýol-la. Döndü. Ýa gostinitsada her bir nomerde ýaşaýman, ýo size aýratyn çadyr tutdy. Aý näme geljekde täze maşgala diýip de bilýändir-de. Aý şeýdip indi şondan ýalam işledik, kän indi işledik bile. Indi Aman kaka bir okan döwrüňize geläýeli. Esasy aýratyn siz okudan mugallymlaram belläp geçäýeli. Halypalary. Hawa. O wagt näme? Esasy masterstwodan Aman Gurbanly. Ha, bak. Halk artisti, hawa. Ondan Aman Kömekow. Ha, bak. Durdymämmet Oraýew. Öraýew. Öraýew. Ha. Şu üç Nury mugallym. Keşikowiç. Nur, ýok, Nury Keşikow başga ne ugurdan. Ha, ha, ha. Ol Şypaga. Ha, o, ha. ol. Sen düzeniýä. He, düzeniýä. Hawa, hawa, düzeniýä. Şu masterstwodan şu üçüsi okutdy. Tüweleme, tüweleme. Ondan düzeniýeden ýaňky Nury Keşik mugallym, ondan eýleki näme çar Beg Suhanow teoriýadan. Ýok, ol eýleki kim muzika çalýan? Aý, uçaň ady meniň ýadyma düşenok. Sarygullaýew. Saz çalýar. Sarygullaýew okutdym munda. Hawa, Sarygullaýew. Aý, şeýdip üç ýyl okadyk Agadan studiýada. A onuň iň soňunda-da Batyr Jeren atly spektakl goýuldy, kiçijik erteki, ondan ýokaryň roluny gowy dans edip oýnadyk. Şeýdibem studiýany gutardyk, nesip etdi, bir işe başladyk. Indi teatra geler Aman kaka. Teatrda esasy bir bir ýüňi ýeten halypalardan kim garşylady? Teatrda o wagt ilki gelenimizde bar-a, Aman Baýramberdi. Aman Baýramberdi Türkmenistanyň halk artisti. Türkmenistanyň halk artisti Aman Baýramberdi. Maýa Aýmedowa. Maýa Aýmedowa. Hommat Müllük. Hawa. Onuň ýene kim bardy? Oguldurdy Mehmet. He, Oguldurdy Mehmetgulyýewa. Myrat Agabaýew Myrat Agabaýew. Hawa. Baýram Seýdylla. Hawa, režissýordy, hawa. Baýram Seýdylla, ondan ýene kim bardy? O şolar-da esasy. Ondan Bismillah başlandy. Meň birinji roluma neme boldy? Ömrümiň örki spektakly bar, Begi Suhanyň. Begi Suhan, bilýän ol eseri. Ömrümiň örki spektaklyna Gyzyl Başagaýyň roly. Birinji oýnan rolum şol. Soňam yzy gidiberdi, gidiberdi, gidiberdi. Suw araky gitdi. Gitdi, gitdi. 22 ýyl Öýi tanaman işledim. Öý tanaman? He, myhman boldum diýen ýaly öýe. Gije-gündiz teatrda. Rolaram şoň ýaly galyň berilýän rollar. 22 ýyllap bu Malahow, Malahow togtadyň, Sombrero, ondan ýene näme, Akja, negr, eý, gitdi. Ondan şu 22 ýyl soň ýaly gaty erbet işlämsoň at gazanan berdiler. 22 ýyldan soň Türkmenistanyň at gazanan artisti. Ondan soňam 12 ýyl işledim amma narodny artist berdiler. Türkmenistanyň halk artisti. Şeýdip döwlet tarapyndan alan derejemi soň aralykda 20 ýyllyk Magtymgulyň medalyny. Näçe öňki ýyllygynyň. Döwlet tarapyndan 4 sany zat aldym. Tüweleme nesip etsin höwür köp bolsun halypa. Gaty gowy. Şeýdip işläp ýörüs, işledik. Şu wagtam Gel diýseler Hanurdy gel köpçülige gatnaş diýse gitýän gatnaşýan. Hawa. Ýöne tüweleme men haýran galdym halypa size. Näçe ýyldan bäri teatrda işle? Nä 71-nji ýyl başladyňyzmy teatra? 71, 55 ýyl bäri. Görýäňizmi adamlar? 55 ýyl bir teatrda diňe Aman kakamyň Tyrdaboýunda şu teatrda başlady bardyr Türkmenistanyň halk artisti Aman Sapar Durdyýew. Öňki Tuz teatry, häzir bolsa Türkmenistanyň Alparslan adyndaky milli drama teatrynyň halypa, iň uly ýaşuly master artisti. Hawa. Onsoň bar hep yzyna oňuşman gitýäni bar. Hawa. Ýa bir režissýoryň yzyna düşüp gitýäni bar. Hawa. Eger-eger diňe iş şo taýda gutardy. Iş etmeli. Iş etmeli bir ýerde. Aha. Hawa, netimiz şo, iş oňuranam şo Hanurdy bilen indi näçe ýyl bäri Hanurdy bilen işläp ýörüs. Teatr tüweleme baş ýolbaşçymyz Türkmenistanyň at gazanan artisti. Indi şu gepleşikde jaň etme häsiýetim bar käbir myhmanlara. Hä. Aşyr dädeme jaň edeli. Aşyr däde. Hany häzir. Alo. Aşyr däde salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz, ýagşymy taplaňyz, sag-amanmy? Şükür Hudaýa, gowmy özüňem? Hawa, Hudaýa şükür, Hudaýa şükür, Taňry ýalkasyn. Aşyr däde, men şu wagt geçilen ýoluň bir täze sanyny ussat halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Aman Sapardurdyýew şeýle-de mähriban ýanýoldaşy Türkmenistanyň at gazanan artisti Dönni Sapardurdyýewa bilen ýazgyda otyryn. Aý, tüweleme, kakamyň ýanynda otyrdyň-da sen. Kakaň bilen otyryn, kakaň bilen. Kakam bilen otyrkaňyz o sen-ow. Hawa, kakaň habaryňam ýokdur-da. Birugsat, birugsat baraýdyň meni kakamyň ýanyna. Aý, Ilki ilki soragly soramaly ahyryn bir rugsat soramaly. Bagyşlarsyň-da Aşyr däde, bagyşlarsyň-da, näme edýeýin men. Men uly, men uly ogul-ow. Hawa, uly ogul bilýän-ä uly ogullygyň şu haýlanda münüp berdiň Aman kaka, uly ogullygyň bilýän. Aman kakam gowumy ýagdaýlar döndi gelnejeňe. Hä ýagşy ýagşy Hawa, indi men häzir Hawa. nesip bolsa telefony Aman kakama berýän. Size şeýle Aşyr däde gepleşik bilen-ä tanyşsyz, geçilen ýol gepleşik bilen. Hawa, bilýän, bilýän, bilýän. Onnoň siz Aman kakama islendik soragy berip bilýäň. Ýok, döndi gelinjä berjek diýseň, oňa-da berip bilýäň, ikisine-de berip bilýäň. Ine, telefony men Aman kakama geçirýän. Hä, aý bärde sorag ýokdy-da, oglan sorag. Ýok, ýa şeýledir wersin ata. Aman kak, gowumy ýagdaýlar? Aý ýagşy, ýagşy, Arslan nähili oňatmydyr? Waleýkim essalam. Gowumy? Gowumy özüňem sag-aman oturanmysyň? Aý Allaha şükür, Allaha şükür. Işler gowumy? Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Sizem gowumy? Çowluk nähili, çowluk gowumy? Hä, çowluklarym oňatja oýnaşyp ýörler tüweleme. Aý, tüweleme, janyňyz sag bolsun, döndi gelneje bilen ömrüň uzak bolsun, bileje, goşaja, bile garrap. Sag bol, sag bol, aýdyň gelsin. Sag bol, sag bol. Oguldan gowsam, how. Siz teatrda siz ilki suwdan başladyňyz-a? Hawa. Onnoň bütin emem teatryňam esasy şo çagalaň, ýetginjekleň öňdäki keşplerini kän oýnadyňyzda. Hawa, hawa, hawa. Hawa, hawa. Onnoň indi ýaňy-ýaňylaram biz gutaryp gelemizde-de 86-njy ýyldan öňräkmi nämemi indi Malahov oýnaýardyňyz. Hawa, hawa, Malahov, hawa. Malahov oýnaýardyňyz. Hawa, Malahov şoldy. Birinji haýsy rol oýnadyňyz siz? Mende birinji oýnan rolum Gedaý bagyşla-da şo siz bilen bile partnýor rol oýnadym. Hawa. Ýok men teatrda baramda ilkinji şo Begi Suhanyň Ömrümiň örki spektaklynda Gyzyl başagaýyň roluny oýnadym. Iň ilki. Hawa, birinji şol. Ondan yzam gidiberdi güwläp. Yzana güwläp gidiberdi. Hawa, güwläp gidiberdi. Kuw bolupdyr-da. Hawa, soňam kuw boldy. Iň soňy bilen ötä gitdi. Kän. Janyňyz sag bolsun onda. Hawa. Gelnejem bilen siz onda bir studiýada okapsyňyz. Hawa, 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 hawa. Studiýada başga-da bardyr adaylar. Näme üçin Dönli gelnejem saýladyňyz? Ýa Dönli gelnejem sizi saýladymy näme ýa sen ony saýladyňmy? Ýa daýawrak bolunsoň saýladym men birinji. Daýawrak bolunsoň. Özüň kelterägem bolamaň. Hawa, aý bir, hawa gapdalda daýawrak biri bolsa gowy-da, aý bir ýumruk-sumruk çalmanda. Aman kaka ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun, gapdajaklaň, çowlujaklaň arasynda Dönli gelnejem bilen uzak-uzak ömür sürüň. Sag bol, sag bol. Sag bol, sag bol. Şeýle sypaýy adam, şeýle bir bir hoşgylaw adam, pespäl adam. Bize-de Hudaý etsin Alladan Sag bol. çowluk söýmek sen ýaly. Aýdyň gelsin. Sag bol. Aýdyň gelsin Aşyrjan, sag bol. Sag bol Aman kaka, ömrüň uzak bolsun. Sag bol. Bolýa, bolýa sag bol. Nä, nä, nä. Aşyr däde köp sag boluň. Halypa Taňry ýalkasyn. Ömrüň Bolýa, uzak bolsun. janyň sag bolsun. Bolýa. Sag bol. Şu spektakl oýnap ýörsüň-ä. Ine, yzly-yzyna biziňki näme o wagtlar spektakldan boşap, näçe gezmeli diýen zat ýok-da, indikide-de hökman zam etsin. Soňkuda ýene zam et. Soňkuda ýene gidip barýar, ýylda dört spektakl goýulýan, sekiz spektakl goýulýan bolsa, şoň hemmesine zam et. Aýda 25, 28 spektakl oýnaýardym-da, aýda. Bah! Ondan Bozulman diýip bir oýun goýuldy. Aha. Bozulman. Şunda bar-a, bir etýän zadym başda bir ylgap şeý aňňata münýäň. Ol aňňatdan ylgap düşüp baňňada münýäň beýiklik. Gelibem maşyn bar, maşyn kabina girip oturýaň, gürläbilemok-da. Öldür. Be. Pise gutardy. Be. Ýeke agyz basyp bilemok. Ondan şeýdip ahyr o adam Baýram pagy Seýdylla pagy. Baýram Seýdylla pagy Türkmenistan halk artisti. Hawa, Türkmenistan halk artisti. Ondan ýene aý şeýdip bir aý üçin etdi bolanok. Be. Dutara barýar, barlaýar hemme zat gowy, utanmaýar ne nerwi bar sende diýýär. Dutaryň diýýäni. Be. He, dynç almak bolýar. Harasa kola aldym, zat etdim bir hepde, on gün beji şeýden boldum. Ýene geldim ol ýene bolmajak bolsa bolanok eken şol. Sungatyň näçe işleseňem eger ýogsam şo agyr zat däl-de meň üçin. Ýöne bir edenim şu aňňada münýäň, ondan gelip ylgam baň ýogsam ondan kän ylganýar teatrda. Tutuş ssenany ylgap çykylýar sahnany. Ondan gelibem maşynda oturýaň we gürläbem bilemok, gram agzym açyp bilemok. Şoň ýaly ýagdaýlarym boldy-da. Bolýan eken adamda. Najit ýogsam näçe zatlar oýlanyp ýör, näçe diýseler ýat tutulyp ýör. Näçe diýseleri ýüregiňden geçirip ýörsüň ony içinde şoň ýaly ony şony men yzywat edip bilmedim. Tabşyryp bilmedim şol oýny bozdumany. Be, oýnap bilmediň ha? Ýok, gylyç pahy neme gylyç kimde gylyçdy. Be. Şol oýnady. Hawa. Şoň ýaly ýagdaýlaram bolýar arasynda. Ýogsam o Malahowdan hem 33 list. Näçe list ýat tutup, bu şonda ýadaýyň. O şoňa ýöne boýdan başa hereket. Boýdan başa hereket. Emma bunda bolmajak bolsa bir gezek otak, bir gezek bu tak, aý elbetde bolýandyr-da. Howadanmy, ýene bir zatlardanmy, indi da utanýan näme bar. Birden tutýandyr. Sungatda işleýäniň sungat hem gyrakgyl, hem şoň ýaly zatlaram bolýan eken. Aý, eýsem näme? Aman kaka, eýsem näme? Indi Aman kaka, indi döndüň ennejemize ýykgyn ejek. Çaýjagaz çalyp. Hawa, döndüň ennejemem bar-a. Şu wagt içinde neme diýip otyr? Ýok. E, Aman özi gürläp, men näme etdim, bäri getirmek näme berdiň özi gürläp. Gowy däl, Aman kaka ýaşamaly. Beýle kanyşda, ýöne gapdalyndan goşgy şol. Türkmenistanyň Türkmenistanyň halk artisti Oraş Kasymowa jaň ederi. Döndüň enejem bilen birnäçe ýyl Baýşa neme sallaklar spektaklyňyza gowy gidýärdi hä. Sähet, sähet. Şo teatra baryp ilkinji oýnan rolum şo. Mollanepes teatrynda. Täçmämmet Mämmetweliýew aýtdy, bäş spektakl Görkezdi şulara gir hemmesine gir. Diýşi ýalam girdim. Geliniň ogly. Näçinji ýyl bardyňyz? Näçinji ýyl bardyňyz baş drama teatryna? Birinji ýyl. Alo. Oraş Kasymow salowmaleýkim mollum gowmy ýagdaýlaryňyz? Janyňyz sagmy? Ýagşymy taplar? Gürleşip bilýäňizmi mollumjan? Men şu wagt geçilen ýoluň täze sanyny Türkmenistanyň halk artisti Aman Sapardurdyýew, şeýle-de maşgalasy Türkmenistanyň at gazanan artisti Dönli Sapardurdyýewa bilen ýazgyda otyr. Indi mugallym siz Dönli enejem bilen birnäçe ýyl teatrda bile işlän, egin-egne berşip, aýratynam şol Sallahlar spektaklyňyz bir ýatdan çykmajak spektakllar. Indi Uruş mol mümkin bolsa halypa siz Dönli gelnejä bir islendik sorag bilen ýüzlenip bilýäňiz ýa Aşyr Aşyr däde Aman kaka berdi sizem Dönli gelnejä berseňiz. Ine men Dönli gelnejeme telefony geçirýän. Alýo. Alýo Dönli gelneje salam. Salam gowumysyň Uraşjan. Sag-aman işläp ýörmüň? Şükür daýy, çagalar öý içeriler. Hawa, oňat tüweleme. Hawa, sizem gowumy hemme? Ýagşy, ýagşy. Ha, agtyjaklar hemme, gelinler. Hawa, şükür daýy, şükür daýy. Siz nähili özüňizi şu Aman aga bilen oňam aktýorlygy, siziňem aktýorlygyňyz size neme, heý, päsgel bermedimi? Bile Aktýor bolup işlemek bir kärde bolup işlemek. Men gaty bir kynçylyk görmedim sebäbi Aman woýennida neme powar bolupdyr-da. Bilýäňä. Biş-dişe ýabar. Biş-dişe ýabar ökde. Köplenç biş-dişi özi etýärdi Amanyň. Hawa, menem şu biş-dişiň taýyn bolsa gaty bir neme kynçylygy ýok hawa. Ýöne iki Ikiň bir ýerde ikiň bir ýerde işleseň neme bolýan eken, biri-biriňe kömek edilýän ekeni. Düşünişip işleseň, hawa. Sizem ynha Ejebaý ikiňiz şeýle. Dogrudanam birek-biregi goldaýar-da, birek-birege kömek edilýär. Dogry, onda Aman aga bilen bile tüweleme sungat maşgalasy buýsanýan, guwanýan. Biz biziň maşgalamyz ýaly tüweleme. Hawa. Allajan ömrüňiz uzak bolsun. Sag boluň oglum. Şeýle Sag boluň. bolsun. Hawa, şeýle Sag boluň. bolsun Allajan. Nesip bolsa bu ýyl Aman aga-da 80 ýaşaýar. Hawa, hawa. Ýaşaýar diýdim. Hawa, tüweleme. 70 ýaş, 70 ýaşyny baryp gutlap, nesip bolsa Allajan ýol berse 80 ýaşyna gutlamaga Hawa, bararys. nesip bolsa, Sag hawa, boluň. öň Sag barypdyňyz. boluň. Hawa, Sag sag boluň. boluň. Sag bol Oraşjan, sag bol. Sag aman işle. Salam aýt hemme Ejebaý daga. Gelniňem gaty gowy görýändir, gelniňem. Sag bol, sag bol, sag bol. Bolýa, sag bol. Agtyjaklaryňa guwan, biz ýa çowluga-da guwan. Sag bol hemmämiz bize guwandyr. Hawa, bolýa, sag bol Oraşjan. Bolýa, sag bol. Bolýa Oraş mugallym, sag boluň, janyňyz sag bolsun, Taňry ýalkasyn, wagt aýranyňyz üçin. Bolýa, bol, sag aman işläň. Bolýa. Sag bol, Alla. Sag boluň, bolýa, sag boluň. Indi näme, halypa, her kimiň öz bir gyzyklandyrýan soraglary-da, indi heriňiz tarapdan bir myhmana jaň etdik. Indi özüňiz barada özüňiz bilen gürrüňdeşlik bolar. Şu telefony men aýraýyn, meni biynjalyk edip oturmasyn. Hawa. Aýr, alyň, oglanlar. Indi döndügenje, ýene açyk döndügenje-de duraýyn men Aman kaka. Şu teatrdan Alparslan teatrda. Näçinji ýylda geçdiňiz Baş drama teatryna? Baş drama teatryna şu asyr çalşanda bir birinji ýylda geçdim, birinji ýyl. Hä, şeýlemi? Hawa, hawa. Sebäbi o teatrda köp işledim. Ýaşlar teatry bolansoň köplenç ýaşlar barada goýulýar-da. Hawa, hawa. Onsoň indi bizem birazjyk ulalyşdyk. Indi enäni, ejäni oýnasym gelip, Şeýdip, o teatra Baş geçdim. drama Hawa, teatryna. Täçmämmet Mämmetweliýew bilen köp aňyrda rollar berip işledi meň bilen. Gaty iş eden ussat da Täçmämmet halypa-da. Hawa, biriň berk guşa seň bilen işlejek, sen ýestestwenno oýnaýaň zat diýip oňa köp rol berdi. Soň ondan o teatra başlyk bolup geçdi-de Täçmämmet. Hawa, hawa. Ondan gel, gel diýdi, zilýonly gapy açykdyr, arkaýyn gel diýip, şo tak baramsoňam Köp rollary görkezdi şulara-da Eýýäm taýýar 25 boldy. ýylam baş drama teatrynda görýäňizmi? Hawa, hawa, hawa. Tüweleme 29 ýyl Alparslan teatrynda. Hawa, hawa, hawa. Ömrüň uzak bolsun dönmegenlerde. Ýöne ýekeje bir zat aýdaýyn. Şu Hommat Müllükowa, onam Aman Baýramberdiýewa şolar ýaly belent artistler bilen bara partnýor bolup oýnanyma begenýän-de. Uly bagtda, uly bagt, uly bagt. Liza Karaýewa-da şo biziň obamyza baranda meň bilen gürrüňdeş boldy. Gel diýdi. Men saňa kömek edeýin diýdi. Studiýa açylýar, gel diýdi. Durşuna zehin-dä Liza Karaýewa. Gelemsoň Bernarda Albanyň öýünde bir däliräk aýalyň ejesiniň roluny berdi maňa. Onsoň Sesimem gaty ýogyn sesim bilen oýnadym-da. Şo wagt, hä? Hawa, gowy gördüler, hawa. Bernarda diýip şoň ýaly ses bilen oýnadym, hawa. Onsoň begendi, gutlady Liza Karaýewa. Göwnüne ýetäýmegem aňsat däl. Aý, koneçno, master-da o-da. Hawa, hawa. Hawa, janyň sag bolsun. Şolar ýaly şeýdibem ynha işläp ýörüs yzly-yzyna. Indi ýaňyrak Gülälek Akmyradowa Türkmenistanyň halk artisti Enä tagzym mukaddeslige tagzym spektaklyny goýdy. Şonda kiçiräjik enäň roluny berdi. Indi biz şolar ýaly rolda oýnasagam özümize bagyt bilýäs. E hawa näme bir öz wozrastyňa ylaýyrak rollar bolsa gowy-da. Hawa şo-da hawa. Näme kiçi rol ýok, kiçi artist bar diýýär-ä dogry dälmi? Ýa ýalňyşamok gerek roluň kiçisi ýok hiç wagtam. Hawa hawa şoňňalar şeýdip ynha işläp ýörüs. Öňki spektakllarym oýnaýas. Ýöne Perwanadan tä edil häzir gidenok şo Baýram Kerimow pahyr nemeden soň ýerine birini taýýarlamaly-la. Hawa, gowy spektakl ýöne Perwana. Hawa, gowy-da, hawa. Sen özüňem oýnadyň. Hawa, Hawa, hawa. Serkerde bolup gelýärdim. Serkerde, hawa. Gaty gowy. Halypa janyň sag bolsun. Indi soragy Aman kakama geçeli. Aman kaka, siz Ha bu diýip siz näme üçin ýaş dogruňkän kino düşmediňiz? Kino sungatyna. Aý kino görýäň şu kino diýlen zat bar-a meň üçin. Meň sungatymda ikinji orunda durýar. Kinomy? Hä. Aha. Sebäbi men kino sungatyna düşmäni kyn görýän. Näme üçin? Sebäbi bar-a Teatrda ýaýnap bolýar. Erkin-dä teatr o. Erkin, bu taýyndan ylga o taýyna barýaň. O taýyndan ylga bu taýyna barýaň. Bu taý, a o taýda bolsa bir kamerajyň öňünde oýnamaly. Kyn bolýar. Kyn o. Hä, iň kyn görýän zadym şo. Obraza girmeli sen. Hawa. Hä, ýöne ine şu masterler bar-da, türkmenlerde kän masterler, kino eden ine Hommat kakamyz bar, beýleki-beýleki artistler bar, kän oýnan nemede. Şolaň oýnaşyna men oturyp-oturyp geň galýan-da. Oýnamak şeý kamerajygyň öňünde obraza girmek kyn-da. Ýöne oturan ýeriňde aýdym aýtmagam kyndyr aýdymçy üçin. Käwagt bolýar peredaçada. Oturan aýdan bilen gezip ýörendäki aýdan deň däl-dä şoň. Hawa, şoň üçin men ömür şony kyn görýän. Kamera diýlen zady kinoda oýnamagy özüm Gaty kyn görýän kino sungatyny. Men diňe teatr sungatda, teatrda nähili oýna diýseň edip bereýin diýýän. Ýöne kino düş diýme, şila diýýärdim-dä men. Kino düş diýme maňa dostum. Teatrda oýna diýseň oýnaýyn, ýöne kinoňa azar berme. Şonda-da alýar-da käte. O bir epizodiçka oýnadan bolýar, bir bujagaş oýnadan bolýar, o azajyk rol beren bolýar, ol oýnatýar. Hä, ýöne boýdan aşa däl-de, kiçiräjik rollar. Şonam men gaty ezýetmez etýärdim bäri. Kyn. Kyn mesele. Kino sungaty kyn. Men ýogsam näçe gezek size teklip etdim, näçe rol teklip. Aman kaka oýnap ber-ä, oýnap. Kino diýmesene how diýip bar ýüzümi sypap goýberýär her gezek. Bak şindi görýäň-ä kinolary. Biz öz kinolarymyzda-da kän. Daşary ýurtdan kinolaryny, masterlaryň kinolary bar. Şolaryň oýnaşyny görýäň ol. Nädip şoň ýalyjyk ekranda Çalt obraza girip, çalt oýnap, aňyrda gaty çalt etmeli-dä hemme zady. Hawa. Ana kyn şo, kino sungaty kyn görýän men. Teatr iň gowy görýän zadym. Teatrda erkin gidýäň-dä. Erkin, ana şo erkin. O Sebäbi saňa krupny tutýan kadr ýok, diňe tomaşaçylar bar. Hawa, hawa, hawa. O taýda bolsa kyn, kameraň öňünde obraza giribem bilemok men-ä, garapyn. Girjek bolsaň kyn o taýda. Men üç-dört sany kamera bilen seni düşürsem düşerdiňmi? Sen arkaýyn. Ýok, ýok. Näme kyn görýäňmi? Ýok, kyn görýän. Aýtdym-a, kino sungaty kyn meň üçin. Meň üçin kino sungaty diýlen zat elbetde ol gowy sungat. Hawa. Sungatyň oňady, ýöne men meň üçin agyr. Düşübilemok şoňa. Mende şeýle düşünje bar, dogrumy ýa nädogrymy, teatr taplaýar, kino seni ähli tomaşaçylaryňa ýüzüňi tanadýar. Ylalaşýaňyzmy? Hawa. Dogry Ýöne dälmi? bar, dogry. Şu kino sungaty öz tanamak üçin, adamlara tanatmak üçin telewizor kino. Öz ýurduňa tanatmak üçin, daşary ýurt tanatmak üçin gowy sungat. Hawa. A ýöne oňa girmek gerekdä. Men Aman kaka sizi bar öň tanamokdym. Men birinji sizi nemede tanadym. Ilki dogrusyny dogry aýdaýyn. Mäşirk mollamy ýa? Mäşirk molla. Hawa. Näme şol spektaklyň ady? Süýji durmuşyň gapysy. Süýji durmuşyň gapysy. Ondan men birinji o wagt sungatda-da däl men ýöne şonda gördüm kimkanaý bul adam diýdim. Kimkanaý bul adam diýdim. Onuň yz ýanam soň ýandyraýdyr arasyny wagtda Türkmenistanyň at gazanan artisti biziň halypamyz menem kän zat öwrendim jany sag bolsun halypaň Tirkiş Garaýew. Tirkiş Garaýewiň gysga göwrümli filmlerinde gördüm. Ýöne şondan öň siz kino düşmediňiz-a? Aşyr dädeň kakasy bolup oýnadyň. Ondan öň hiç hili kino düşmediňiz. Ýok, öň satiralara düşerdim käwagt. Keltejik-keltejik satiralara. Ýöne kak oň ýaly uzak uzak wagtlaýyn düşmedim. Hawa, şonda bir iki ýyl, üç ýyl gowy düşüldi-de Tirkiş bilen. Gaty kän siz gaty şeýle bir meşhurlyk getirdi. Gaty meşhurlyk getirdi. Şol Tirkişiň esasynda ilişiyor. Tirkişiň esasynda Türkmenistany tanadan şol meni. Aşyr däde maňa predlagaýt etdi, men kakam oýna, eý azap bermesene diýdim. Men iş, işden soňam men arasynda gidip telewizora düşjek bolsam, ikiden soň. Kyn men, ýol-aý diýdim, eý daýy düşeli-aý, düşsene diýip ýalbaryp otyr, aý bor, onuň bolagam gitdi. Telim ýyllap. Hawa. Onuň her altynda hünäm goýberýärler, gyzykly bolup urýarlar. Garaşýardyk biz. E, halk garaşýar, oýnam, oýna. Özüm öňräk nemede, ol telewizorda bar-da, Aman kakaň öýlenişi diýen bir. Hawa. Diýen o çykýar, ol özüm gülüp-gülüp içim gyryldy. Türkmenistanyň at gazanan artisti meň mugallym Gözel Hajyýewa bilen oýnaýardy. Hawa. Görüp gülkiň gelenokdy o wagtlar ol indi arada gördüm ol bir gülkünç eken dogrudanam. Meniň garaşýan ýerimi aýdaýynmy? Eýleki neme bilen tans edip ýördüň-ä. Kaka diýýär, iý! Şo taýda sak pauza saklaşyňyz bar-a. Men şony gaýtalap-gaýtalap saradyp-saradyp görýän. Men şo pauzaňyzy, şo sakly pauzaňyzy men Ýolbarsyň towuk ketegi diýip bir detskiý spektakl bardy, Alparslan teatrynda işlän döwrümde şo taýdan aldym, şondan öwrendim şo pauzany ýaňky. Tar-tar. Eý-weý! Geleňoga Aşyrjan, geleňoga, diýdimem agyrýar, diýdimem agyrýar. Aşyr däde aňryk görýär. Hoja men gowy, gowy. Meni ýüregim gysýar. Iň gowy görýän ýerim men Aman kaka. Moşy neme Aman kaka aýdym öwrendim. Eý sen aýtma. Sen aýdym aýtsaň men durup bilemok. Ýolunda öyle tans gitýär. Hawa, gowy gidýär. Dyryn-dyr. Aý waý. Neme ýeriňizem gowy. Akguş halypa bilen Bahyr bilenem bar. Neme ne Sesi mylaýymja gelinýärdiňizmi? Men geldim, Mara, eý, şo taýyňyzam ýaman gowy bolupdyr-aý, hä? Realny. Sebäbi bar, Aman kaka, men, ne men şu wagt özüm, mysal üçin, dogrymy aýdaýyn, maňa teatram, kino-da kän maňa kynlyk düşenok. Hiç ýeri. Ýa teatryňam şkolasyny, mekdebini gördük. Hudaýa şükür, şu wagt kinoňam şolar ýaly. Ýöne şu wagt ine bir günlükde-de bir kino düşürdim. Welin gysga göwrümli welin. Şu kino köp düşmeseň, teatrda köpräk işläp ýören aktýorlar kino köp düşmese ýaman kyn bolýar eken. He, hawa. Aljyrap otyr-da ýogsam tanalýanam bir halypa aktrisalarymyzyň biri bolup, bolanok Guwanç diýýär-dä. A näme teatrda arkaýyn erkin hereket. Alaýt, alaýt, aýt, aýt, arkaýyn gidip bilýär. A mysal üçin kinoda azajyk Göz şeýdip seredip bolanok-da. Hawa, hawa. Otag şular azajyk bir pauza bilenräk, hereket bilenräk barmaly. Hawa. Indi Aman kaka, siz durmuşda gelejekde bu ýylam 80 ýaşaýaňyz. Ha. Bäý-bä. Ha indi näbileýin-aý. Ha? Ýa indi men oýnamaly aga Dahanurdy haýyş etdi. Aha. At ýyly bolansoň, Aha. Fewral, mart, Göroglyny. Aprelde Göroglyny oýnamaly diýipdir. Senem şony oýna, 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 oýnar diýdim, nesip bolsa. Oýnarsyň. Janyň sag bolsa diýdim. Leňňer baba. Leňňer baba, daş Leňňer edýän. babany leňňerderis diýdim, inşallah. Şo taýdaky Malanowy ýadyňa düşýärmi, Aman kaka? Ýadyňa düşýärmi şo taýda? Men yzda durýardym. Zatama bolýar, ikinji plan şeýdip oturýas sag boluň. Hakykatdan bokurdagym dolup aglaýardym-da. Şu taýyndamy? Hawa. Wah, jan oglum, men bir ýetim-ä diýip. Hawa, düşegi, külbäm bardyr, düşegi ýokdur. Düşegim bardyr, çöregi ýokdur diý. Ýok, gowy spektakl, gowy, gowy. Gowy spektakl, Türkmenistanyň halk ýazyjysy Nobatguly Rejepowyň bir beýik bir eserleriniň biri. Türkmenistanyň at gazanan artisti Handurdy Berdiýew sahnalaşdyrdy. Şo Handurdynyň iň gowy görýän zatlary Handurdy Berdiýew türkmeniň at gazanan artisti, teatryň ýoldaşy. Gowy görýän zady şu köpçülik bilen işlense iň gowy görýän zady şo. Sebäbi artistler neme bolmasyn diýýär-de, biderek gezmesin diýýär. Rolsuz galmasyn diýýär, Sungat bilen gitsin hemmesi. Köpçülikleýin oýny goýanyny gowy görýär, tem iki-üç adam bile goýandan. Hawa, şoňam hezil edip goýýar-da köpçülik bolsa, özi hezil etýär. Sebäbi nä üç adam bolsa galany biderek ýatyr ýa gitýär boş. I nemeden çykyp barýar-da, köpçülik bolsa hemmesi işleýär. Olam şo ýöne ýene bir gapdalda Aman kaka, bir birinjiden dogry diýdiňiz, artistleriň hemmesi gatnaşmagy, ikinjidenem sahnada köp aktýor bolsa eseriň Azjyk bir güýjüni galdyrýar ýokaryk, eseriň öz bir gymmatyny ýokaryk galdyrýar. Aman kaka, siz indi men bilýän. Siz ömrüňize bir iki sany adam siziň bir dostuňyz bolup geçdi teatrda. Menem siz bilen bir bäş ýylrak, bäş-alty ýyl işleşdim-de. Hawa, ýadyňyza düşýän bolsa. Söwer dostuň elmydama Türkmenistanyň halk artisti Gulmyrat Agabaýewdi. Hawa. Halypamyz. Hawa, ýene birem Türkmenistanyň halk artisti Baýram Seýdyllaýew. Hawa. Indi bir şular şu halypalar barada bir kelam agyz bir näme bir ýatlama aýdyp bilersiň şu halypalar siz men ýadyma düşýär bilýän ýadyma düşýär üýtgeş nemede näme ýaňy ýaňypda. Myrat aga tüweleme bize goýup giden zady bar Hanurdyň diýeni. Garrapjyk gitdi diýýär-de. Garrap, syrkawlamady Myrat aga. Hawa. Hijem syrkawlamady diýýär, garrylykdan gitdi. 90 näçe, 93 mi, 94 ýaşady. Hawa. Garrylykdan gitdi. Ýöne şo gidinçä teatrda aýtýan sözleri şänik ýalydy-da. Däneläp däneläp aýdýardy. Däneläp däneläp aýtýardy. Hanurdyň elmydama goltgy berýän adamsy şody. Gapdalynda artistlere käýýänem şody. Beýleki etýänem şody. Ýogsam bizem käýä biljek bolýar, ýöne biz gürlesek gülüşýärler gaýtam men gürlesem däl. Gülemedikden gowusy ýok da. Öň Anna Hanna aýtýar. Myrat aga şonsy wagtda käýýärdi, durup diýýärdi, özem akylly adam, ýerinde hemme zady. Gidinçä şoň ýaly bolup gitdi. He, işine gaty egbar adam. Nä funksionalny diýilýärmi? Edil wagtynda gelýär, wagtynda-da gitýär. Her pitimintka men barmasamam gelýär. Barýar. Çykaryp-da baryp, ýaňky ulagyny goýar. Ony ýörite skameýkamyz bar daşarda oturyp, o taýda-da stoljygyny çykarar, žursiniň yzynam açar, kofejigi. Özem şo bir içýän kofe, indis kofe. Kofesini üýtgedenokdy. Çilimjigem çeker. Hawa. Maşynam bir arassa saklaýar. Arassa saklaýar. Diňe ikimizi köplenç mindirýärdi. Men sizi gowy görýän ikiňizi diýip. Başga adam mindirmeýär. Şoň ýalak bu neme bolup geçen adam ol gaty. Gowy adam. Hawa gowy adam. Neme artistligem erbet däl, ýoldaşlygam erbet däl. Hawa. Men durmuşy birazjyk eýleräk boldy, ýöne gowy soň düzelip gitdi hemme zat. Hawa. Düşündim. Hawa, ondan eýleki Baýram aga. Baýram Seýdylla ýaman kän eserlerinde oýnapsyňyz siz. Baýram agaň hemme eserlerinde diýen ýaly men oýnadym. Goçum diýýärdi, goçum. Da alyp çyk. Sen alyp çykmaly diýýärdi. He. Sen sen kimisi? Sen alyp çyk. Goçum näme şoň äýede tak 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 oýun oýnady-da. Özi hezilip böküp böküp dagy saklaň o nemesi bar. Şonda gaçan ýerlerim boldy. Yza göçünläp göçünläp hawa. Göçünläp göçünläp tak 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 diýip aşak gaçan ýerlerim boldy. Hawa şeýle Hem-ä o teatrda gije-gündiz eýlekinem alyp barýar-da. Tutuş näme ol? Döwlet çärelerinem Döwlet çärelerinem işleýän eken-dä. gaty neme näme şo Parad. Stadion parad bu şo zatlar Stadion parady birinji bilen türkmen režissýorlarynyň içinde ilkinji ýola goýanyň biri eken Baýram Seýdylla. Dogry aýtdyň. Bahyr halypa Türkmenistanyň halk artisti. Onuň Garrygalaň tans bölüminem äkitdi-de şo ýerde. Şony goýup täzeden goýup. Özi ýolbaşçylyk edip, ýörite aňyrda gowy halk geldi. Daşary ýurda gidip, hawa. Tüweleme. Baýram agaň tüweleme eden işi gaty köp. Režissýorlygy oňat. Ökde. Detski oýnaýnam, galapynam detski oýunlary goýýar, postoýanny. Detski oýunlary goý, çaga oýunlary goýsa-da bizem hökman baraýmaly. Bizem hökman gatnaşaýmaly. Ýa biziň boýumyzam şoňa görä, nememizem şoňa görä, syratymyzam şoňa görä, ondan hemme oýunlarynda bardy-da men, bar oýunlarynda. Barynda, bardy-da. Hawa, bar oýunlarynda-da bardy. Şoň ýaly gowy zähmet çekip giden adam olam, oňat. Sungatda hakyky zähmetini görkezen adamlaryň biri Baýram aga. Ikisem näme? Hawa. Nur içinde ýatsyn, ussatlaň türkmen sungatynda, aýratyn hem teatr sungatynda öz orunlaryny goýan birnäçe kadrlar, birnäçe şägirtler ýetişdiren ussatlar-da. Allajan ýene bir gezek nur içinde ýatsyn. Allajan yzyndaky çagalarynyň janlary sag bolsun Hudaýym. Şu halypalaň hossarlary eger-de meni görýän bolsaňyz, şu wagt görüp tomaşa edýän bolsaňyz, toýlaryňyz bor, Başga bir çäreleriňiz bar, özbaşdak bizlik hyzmat bolsa gaty arkaýyn ýüzlenip bilýäňiz, aýratynam maňa ýüzlenip bilýäňiz. Sebäbi ikisi bilen hem men işleşdim. Meň birinji oýnan spektaklym, detskiý spektakl, ilkinji spektakllaryň biri Ýolbarsyň towuk ketegi diýip. Baýram Seýdylla pahyr goýupdy ony, Gözel Çomyýewa bilen bilelikde. Ondan Myrat Agbaý bilen kän işleşdik. Goşan esasy mesele bar-da sungatda. Şu detski çaga oýunlaryna taplanmak. Aha. Çaga oýunlaryna, detski spektaklarda da ertekiler-de galapyn goýlan erteki. Möjek diýdi, şagal diýdi, aýy diýdi. Şolary oýnap taplansaň, eýleki rollar üçinem gaty gowy eken ol. Emma köpüsi neme gören bolýar-da, bu wagtky ýaşlar, aý diýýär, men ne tilkini oýnap, näme oýnap, hawa. Emma biziň oýnanymyz şoň ýaly zatlar-da. Aýjyk men o näçe ýaşymda aýjyk oýnap zat edip. Menem gargany oýnapdym şonda. Gargany. Ha, ana şo detski zatlary köpräk oýnasaň, Seň indi sungata hasam şo eýleki rollaryňa trampolin bolýan eken-dä. Eýsem näme? E, basgançak, gaýtam olara girişmek üçinem gowy bolýar. Sen gaýtam ertekilerde eden zadyňy edibilýäň, arkaýyn erteki, haýwanjygyň eden zatlaryny edibilýäň. Şolary neme etmek bilen uly uly rollara-da trampolin bolýan eken, gowy. Meni taplan detskiý spektaklda. Men ilki ýaňy ilki teatra gelemde zažindym. Şeýtdirip bir gowy oýnaýandyryn öýtýär. Şeýdip şuýdip zažindym. Şuny meni e, şu zatlary e, aýran e, men sag bolsun aýdýan şu taýda ýene bir gezek köp sag bolsun aýdýan. Atlaryny tutmaly bolsa ýaňky hormat bilen gaty buýsanç bilen aýdyp biljek. Türkmenistanyň halk artisti Baýram Seýdyllaýew, Türkmenistanyň at gazanan artisti öz mollum Handurdy Berdiýew, Türkmenistanyň at gazanan artisti Gözel Çommeýewa ýaman kän kömek etdi. Halypa siziň ýanyňyzda-da kän baryp maslahatlaşýardym. Myrat Agabaý bilen maslahatlaşýardym. Döwlet Halmammet. Şular, şular, ow, dur, dur, açyl, açyl, açyl. Irden-ä detskini oýnaýardyk. Hem geçýär, agşamam uly sahna. Ine, o döwürlem, biziňem işlän döwürlem Watan hakda üç aýdym, Gyrat, repetisiýasy, repertuarda bar zatlar-da ama. Indi Aman kaka, ýene size şeýle sorag. Teatrda şägirt ýetişdirmek mesele. Aý nemäň aýdyşy boýunça, Hanmytjanyň aýdyşy boýunça senden yşakdakylar hemme seň şägirdiň diýýär. Näme üçin ýöne siz diňe Handurdy mugallymyň üstünden gürleýäňiz? Özbaşdak özbaşdak Şoň aýdýan sözlerini ne bitýänler? Ýok, düşündim Handurdy mugallym, mugallym ýöne ýetişdiren şägirtleň mysal üçin indi şula bir teatrda gelejekde bir ornuny görýän, teatrda ornuny Görýän bir gowy spektakllar oýnar diýip biljek adamlaň barmy? Sen Maksat mydama şu Aman aga maňa gaty kömek etdi diýýär. Kim Maksat? Maksat Hydyr. Bizde işletdi ýaş tomaşa teatrynda. Onsoň neme-de şeý diýýär, ol Aşyr däde-de şeý diýýär. Ilki bilen diýýär, Aman meni garşylady. Aşyr däde gepleşiginde-de aýtdy ony. Aman kaka aýratyn sag bolsun aýtdy. Aman kaka bilen men Kän spektakllar öň kän maňa kömek etdi diýip ony aýtdy. Indi Aman kakaň özünden eşderis. Siz kimler diýip bilersiňiz? Be Aşyr bar, ondan täze artistler Hoja bar, Hoja diýip biri bar. Olaň yzyna düşüp ýör barsam. Aha. He, olar senden zat öwrenýän zat edin. Öwrenýärmi öz barsam? Öwrenýär barsam, ony soraýar, buny soraýar. Ondan meniň bir zatlarym bar da, indi Aýtsaňam bir hili-dä. Aýdyber Aman kaka. Ol nemede Aşyk Peýker bar. Hawa, Aşyk Peýker spektakly. Aşyk Peýkerde men Menem oýnadym onda. Meň rolumy neme oýnady? Kim aý o änewli oglan? Wepamy? Ýok. Güýç kim näme şoň ady? Güýç diýip, hawa, güýç eýtýär. Güýçmükä ýa? Uzyn daýaw oglan. Lokgurak. Wepa dämi Wepa? Ýok Wepa däl. Tanamok men Güýji. Aha. Ýa şo Güýje berdiler öýtýän, ýa ady Güýçmükä diýýän. Beh, ol roly senden soňam-a tutdurmak ýaman kyndyr-ow. Ondan bar, şuny men neme berjek boldum da zamçany. Aha. Ondan han uzatdy ki, ýene şoňa aýtmaly. Aýdyber, aýdyber, ýok men. Gel diýdi, gör hany spektakl gör-de senem bizi zamçanaňy ber, seň oýnan roluň şo diýdi-de. Aha. Ondan oturyp gördüm, zat etdim welin. Onuň erbet däl oýnaşy. Men ol özi oýnaýar-da. Hawa. Ol özi oýnaýar, men özüm oýnaýan. Ondan şuňa zamçany berjek boldum men. Aha. He, zamçany berjek bolýan. Indi artistler otyr-da sahnada. Aha. Zamçany berjek bolýan men, men zamçany berýän gapdaldakylar şeýdip gürleşip otyr. Bir gezek diýdim. Eý, diňläň-ä bir zat. Siz bir zat aýdyp otyrsyňyz. He, men bir zat aýtjak bolýan, ine gapdaldakylar bir zat. Men diýdim, hany-da, ine diýdim, men zamçany etmäge ýagdaýym ýok diýdim. Ondan çykyp gaýtdym-da. Oňarypsyň. He, çykyp gaýtdym ine, men zamçany etjek. Bu wagt ýaş artistler bar-a, indi ýaş diýip, menden soňky pokolenýeler, men-ä, menem edil, bizem indi 40 ýaşdan geçdik. Bir orta tap aktýor, režissýor diýip biljek özüme. Soňky ýaşlar ýaman tüweleme göwünleri hoş Aman kaka. Hawa, hawa. Ýadyňyza düşýärmi Myrat Agabaý bilen aşakda bir detskiý spektakl oýnap otyrys welin, girip otyrys ikisi bir şeýle geçip gideni ýetik. Halypalar Myrat Agabaý bilen Aman kaka şeýdip tirkeşip geçip gidýärler. Hawa. Şeýle geçip gidýärler ol Gürlemek dan beýlede dursun, o bir zat diýse diňlejek bolup, Myrat agany, Aman kakany, Handurdy mollumy, Döwlet Halmämmedi, Şirli molly da, halypalar-da şolardan bir zat öwrenjek bolýar, zamçany etse begenýäs biz. Ýöne soňky ýaşlar şony kabul edesleri gelenok. Sebäbi bular gundagdan çykanda meşhur bolup dogulýarlar-da. Men-ä bulara halypalar diýýän. Halypa. Ine men şu taýdan görüp oturandyr, näçe sany ýaşlary Bir ýola urup duran ýaşlam bar-da. Hawa, gelemde, do bir söz bilen aýdaýyn, gelin meň ýanyma gelende, Halypa, agamjan, halypajan, halypajan diýip gelip, görýänsiňiz, hawa, meň gatnan, meň ýanyma gatnan ýaşlar tüweleme özleri bilen işleşip ýörler, gaty gowy, gowy görýän. Agam salowmaleýkim. Agam gowumy ýagdaýlar? Men düşünemok, Aman kaka, şu ýaşlara-laý düşünemok. Dogry däl. Şu taýda men ol artistiň kimdigini bilemok, tanamogam men ony. Ýaňky ýöne. Siz şo taýda belli aýdyp otyrkaňyz, znaçit diňlemeýän bolsa, şol rol ýerine düşmedigidir. Hä, şeýledir. Hiç wagt hem ýerine düşmeýär ol. Dogry dälmi? Şeýle bolmaly. O sebäbi sen bir halypaň oýnan roluny, ýa şu Aşyk Peýkerde men eýleki neme bolup, serkerde bolup oýnaýardym, a siz bilenem oýnadym. Zordan oýnaýardym, ýüzümde güldürýär-de, şeýtdirip gelip durýar. Menden öň Handurdy Berdiýewiç oýnady, Haýytmyrat Durdyýew oýnady, ondan soň men oýnadym şony. Indi Bä, diýmek, şägirtler zat diýip bir bir anyk aýdyp biljek däl. Hä, hemme şägirt. Hemme şägirt. Hemme şägirt. Hemme şägirt näşede, ha? Ýöne Hanurdy bilen oýnamak gyzykly gerek. Hanurdam artist sary. Gowy artist. Gowy artist. Gowy aktýor. Ýöne gezek berenok. Aşyk Peýkerde. Aşyk Peýkerde. Gowumy diýäp-dä Nemen oýnaýar-da, näme kelan oýnaýar. Kelan oýnaýar. Menem, menem Handurdy bolsaň maňa ber. Oýnaýan wagty Handurdy oýnaýan wagty men ýuwaşap oturýan. Şeýlemi? Gezek dowat eden o medisde. Gowy aktýor-da özi. Gowy aktýor, öz aktýor. Men aktýorlygyna sözüm ýok. Ýöne diýende Haýytmyrat oýnaýar, onuň Halmyrat oýnaýar, sözüni çykaramok diýende, onuň ýaýsyrlar öýle gerek bile ýok-da. Onuň Haýytmyrat dagy oýnasa hez etýän men. Onda olar özüm daş edýän ýa. Anda bolsa gerek bile ýok, oturtýar meni, göni oturtýar da, özi alyp gidýär. Gaty gowy çaýjagaz sen. Ýöne gowy spektakl şo. Hawa, Aşyk Peýker ýaly spektakl ýokdur. Malades. Şo nemede ilki tuza goýlanda ýaş tomaşaçylar teatr Teke bazaryň ýanynda. Bir ministr aýal gelipdi döndi ýadyma düşenok kimdigini. Şol spektakla gelipdir şo. Gelipdir-de maňa diýipdir şo ýaşulyny görkeziň diýipdir. Onda meni çagyryp äkitdiler şoň ýanyna. Ine şo diýip görkezdiler meni şo. Indi Aman kaka soragy Dönmejeme geçäýeli. Geçeli. Çaý içeris. Men çaý içeýin, sen geç. Ýagyň neti gowy. Neti gowy däl. Dönmegenje. Guwançjan men kino ösmäni gowy görýändirin. Şeýlemi? Diňle, muň işe nemeligi meňkiden öňde barýar. Işe näme diýilýär? Yhlaslygy. Yhlaslygy. Şu wagt. Şeýlemi? Şu wagtam men käzady ýaltanýan, ine kolla ýatan bolsa-da, Biri jaň etse, kino düşmeli diýip, syrap aýryp Kino barda gidýär göl, ha? Hawa, ýaňragym gidip geldim bir kino. Äý, kolla ýatanyňdan zyňyp gitýär kino. Nätdiň-aý? Hawa. Gowy görýäňiz-a? Hawa, men neme, Orazika Jumaýewa bar, durmuş Aý kyssalary. geldi diýýär, Orazika Jumaýewa. Kän düşdüňiz şoň. Şoňa köp düşdüm, hawa, ondan Gülýaka diýen kino düşdüm. Kiçiräk-kiçiräk rollara düşýän, Şirin Ene topragyna düşdüm ondan. Ha, bile düşdüm. Ondan näme? Ömür kerwenine-de bardyň dämi? Hawa. Ömür kerwenine bar. Menem on bäşinji seriýa çenli düşdüm. Hawa. Onda-da bar, käýer, käýer, käýerde. Neme, ene, eje, nemäň gaýyny bolup oýnaýan Geregiň. Hawa, hawa, bilýän, bilýän. Çaýyň neti gowy. Aý, olar ýaly onda kino düşmäni gowy görýän bolsaň, men dönüňe-de çagyraýyn sizi. Kän enäň roly. Hawa, indi enäň roly bolsa hawa, oýnaýan enäň roly. Kino düşmegi gowy görýär gaty. Kinony men gowy göremok, bu gowy görýär. Aýtýan ol şu kola ýatanda zyňk gitýär kino diýip. Hä? Hakyt. Teatrda iň ýakyn joraňyz kim? Teatrda ýakyn joram öň-ä Hurma pahyrdy. Aňyrda. Hurma Isgenderowa. Hawa, ýok. Hawa, Indem neme Beýik Garýagdyýewa. Ýöne gaty bir oňşa dodam bolsa. Ikiňiz jora. Näme bolsa. Jora ýöne oňşanok. Oňşaňzok. Hawa, ýöne näme bolsa tirkeşmeli. Ol oňa diňe hä, hawa seňki dogry diýmeli. Şoň häsiýeti bar. Atageldi, Atageldinem şoň ýaly neme edip kyrşa. Aý, janyňyz sag bolsun, janyňyz sag bolsun. Indi olar gitmez-ä. Ýok, gider nesip bolsa hemmesi. Aý, ýakaňdan tutar. Iň ýakyn joraňyz Bike gelneje. Hawa, Bike gelneje, hawa. Iň halamaýan aktrisaňyz? Aý, ony aýdybynmy ýa? Aý, ýok. Hemmesem gowy diýerde. Gowy görýän-de, hemmesem dönün aýdady, gowy görýärler. Ýok, oňuşmaýan kärdeşiň? Oňuşmaýan kärdeşim. Ýene dönügenjem. Aý ýokdurlaý. Halypalar bu e, geçilen ýol gepleşik siziň e, gepleşigiňiz, siziň e, geçen ýoluňyz, siziň döredijiliginiz. Teatrda Dönük eje size teatrda tapawudy ýok, haýsy teatryna garamazdan bir 5 sany adamyň adyny tutup. Bilersiňizmi, şul adamlar saňa ýakyndan ýardam beren, belki şolar bilen bileräk bir eserler döredensiňiz. Top bäş, bäş sany adamyň adyny tutmaly. Isle Alparslan teatry bolsun, isle Baş drama teatry bolsun tapawudy ýok. Size bir Aman kaka bir zat barda, teatrda bol, umuman sungatda saňa ýardam edýän adamlar bolýar. Şolar elmydama ýadyndan çykanok-da. Ine men şolary mydama ýatlap gezýän-de, Türkmenistanyň halk artisti öz halypam mugallym Orazmyrat Gummadowy, Türkmenistanyň halk artisti Oraş Kasymowy, Türkmenistanyň at gazanan artisti Handurdy Berdiýewi men elmydama ýatlap gezýän şolary. Şolar maňa bir ýakyndan ýardam beren halypalar-da. Indi sizde-de bardyr. Belki bäş sany adamyň adyny tutmaly, kimi tutarsyňyz? Birinji bilen Liza Karaýewa. Bir. Hawa, ikinji bilenem şo bir spektaklda Toşap, toşap diýip oýnadym-a bir roly. Şonda Atalow şeý diýdi maňa, Siz diýdi, ýaman, size diýdi, şeýle režissýor duşan bolsa diýdi, sizi şeýle gowy aktrisa boljak ekeniňiz diýdi. Onsoň men seni şol roluň gowy gördüm diýdi. Onsoň Aşyklyk diýip bir spektakl goýdy. Şonda maňa rol berdi. Onsoň şol rolam ulaldyp, ulaldyp gidip otyr. Dönüň roluny ulaldyp barýaň diýse, men diýýär, Göwnüm ýetse ulaltýan diýdi. Ýatdan çykmaýar şo. Hawa. Başga haýsy halypalar aýdyp bilersiňiz? Baýram Seýdilläýew bar. Hökman ona diýjegiňizi bilýän. Hawa. Köp rollar berdi. Garry daýzaň roluny berdi we şony oýnamda tanamadylar meni. Şeýlemi? 35 ýaşymda garryja-da 70 ýaşly garryny oýnadym-da Myrat aga bilen partnýor bolup. Tüweleme. Hawa. Hawa. Maýa Aýmedowa. Ýardam etdi kän. Hawa, şo Komsomol sözünde Gunçaň roluny maňa berdi. Häzir Talyp söýgüsi diýip gitýär-ä. Hawa, bilýän, bilýän. Şonda şoň meň bilen işleşdi diýip, meni saldy şol bir rola. Onsoň, onsoň kim, näçe boldy indi? Dört-ä Aý, boldy. dört, bäş-ä boldy. Ha, dört, bäş-ä boldy. Onsoň Mehmet Kulyýew bar-da. Aý, bäşini Aman kakany diýip goýber, näme? Hawa, onsoň öýde Käbir zatlary Amandan soraýan. Ýok, öýde men öwretýän hemme zady, käbir zat diýme. Hä? Käbir zat diýme, hemme roluny okap berýän özüm. Özüň okap berýäň, Ine şeýleräk aýt, şeýleräk aýt, hemmesini urupdyrýan öýde, postoýanny. Hawa. Neme diýýärdi özi, hem sen şu diýse okap ber maňa diýýär. Aha. Obraz özümki okatýan men. Indi şaşy bir ýerde, öýde, öýde esasy, öýde sözüň haýsyny görýär. Öýde sözüňiz kimiň sözi? Ýok, bu menden haýyş etýär. Hä, haýyş edýär. Sen menden okap ber maňa diýýär. Hany nädip diňläýin diýýär. Aha, towakga diýýär. Hä, towakga diýýär. Ondan okap berýän, okap berýän, okap berýän. Ondan şo meň aýdyşym boýunça-da oýnaýar. Hä, aňyrdaky režissýor nähili öwretse-de tapawudy ýok, esasy öýündäki režissýor boýunça gidýär-dä. Şoň bilen gidýär. Ondan aňyrdakydan diýýär, şu Aman kaka öwredipdir eýse gowy edip diýýänem bar diýdimi? Hawa, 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 hawa. Beh, tüweleme. Şoň ýaly öýde men gowy okutýan. Sebäbi näme hemme adam çeper sözleri srazu özleşdirmek kyn bolýar-da. Obraz özleşdirmek, o söz boýunça bölmeli, zat etmeli. Hawa. Oň aýdyş usuly bar, beýlekisi bar. Biri nemeräk aýtmaly, şo zatlary öwretseň ondan gitýär bular. Bolmasa ilki okanda barysy monoton. Ýöne gidip otyr monoton. Üstünde işlemeli bolýar-da. Onuň monoton etmeýin, bu tany gatat, bu tany pyşarda. Bu taýyny indi ýuwaşrak aýt, bu taýyny gatyrak aýt, şeýdip öýde öwretýän men. Pasdyýan ýeke bir gezekde. Umuman, nememi, öýde esasy söz kimiňki diňlenýär? Meňki. Aman kakaňky diňlenýär, ha? Hawa. Diňleýäňmi? Sungat boýunça. Aman goýsana diýip ýa bir käwagt gaharlanýaňmy? Ýok. Guwanç, sungat boýunça. Hä, sungat boýunça. Sungat boýunça. A maşgala boýunça? Aý, maşgala boýunça-da aý. Köp zady mennem etýän. Bu esasy zady aýdyp geçmedik. Aman kaka, özüňizde näçe çaga, näçe agtyk bar? Sözüňizi bölmäýin, pä bereýin diýip otyrdyň. Näme, sen bir oglan, Aha. iki gyz. Bir ogul, iki gyzyňyz bar. Bir, bir Durdymyrat. Hawa, Durdymyrat bilýän. Hawa, ondan eýleki Güljemal. Güljemal. Aha. Ondan Aýna. Aýnany bilýän. Aýna dogry. Üçüsi, üç gyzym. Ondan Aýnadan iki oglan. Tüweleme. Güljemaldan iki gyz. Tüweleme. Durduşdan bir oglan, bir gyz. Tüweleme. I agtyk. Agtyk. Aýtdyňyz. Şowluk. Şowlugam jennetden. Jennetden bar. Şowluk. Soňky döwür bar TikTokda Aman kaka siz tüweleme agtygyňyz jennet bilen bir üýtgeşik üýtgeşik bir kontentler edýäňiz. Gowy şonyňyz. Durduş tapýar. Gowy-da. Durduş tapýar. Hawa. Näme üçin edeňok? Etmeli şony. Hawa, etde Durduş tapýar, alýar indi daýy edeli. Gel. Syýomka bar bu gün. Sagat üçde. Bah, wagt bilen Hawa. Sagat üçde syýomka bar. Montaž etýänem Durdymyrat. Durdyşyň özi. Hawa, hawa. Özi montažam etýär, özi sözem goşýar. Ýöne bara şo şo neme telefonda bir nemeler-ä we düşünemzok. Näme üçin döndü döndü enejem bilen käbir bir duýguly temalar edeňizok döndü eneje sen näme üçin düşeňok? Menmi? Bir gezejik-ä düşdüm-ä. Aý kän bunu düşürenok. Näme üçin? Ýok özüm düşüren döndü eneje arkaýyn. Janyň sag Aý şo jennet bilen men-dä. Durdyşyň näme etýänini. Käwagt bu daňa ýat menem-ä düşmelidirin diýýä. Jennet. Jennet. Indiki gezek Jennetde tüweleme ýaman neme. Okatmaly eken ekran. Eneňi, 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 eneňi hökman düşürmeli. Ataň bilen bile ikisini düşür. Durdyş aga. Esasy režissýory siz. Aman kaka, size-de şeýle sorag. Bir durmuşda näme, 55 ýyl-a, 55 ýyl sungatda döndüň enejem bilen ikiňiz. 55 ýyl. 55 ýylyň içinde bir ýatlama bir zat aýtmaly bolsaňyz, belki siziň eseriňizem bolup biler. Belki siziň ýakynyňyzam bolup biler. Belki siziň kärdeşiňizem bolup biler. Näme ýatlama ýatlap bilersiňiz? Näme 55 ýylyň içinde gaty bir Agyr ýatlar ýaly bir erbet pajygaly zad-a ýok. Bar işler ýagdaýlar öz gidişi boýunça gitdi hemme zat. Ikimizem işi-de başagaý haýdaşyp, o çagajyklaram ulalýar, olar neme etýär. Haý ýa birimiz erbet ýatyp, birimiz neme edip oň ýaly zat bolmady Allaha şükür, Alla döneýin. Şoň ýalak işimiz oňat gitdi. Hiç bir gaty bir ýatlar ýaly neme zat bolmady-da. Pajygaly zat bolmady durmuşymyzda tüweleme hawa. Şeýdip asudalyk bilen ine şu günlere ýetdik. Hawa. Durmuş özüniňkini alýar. Hawa. Ýaşyň ulanýanyna gynanýaňmy? Hawa. Ýok. Begenýäň-ä. Sebäbi Alla näme hemme kişä uly ýaş berenok-da. Üýtgedip bolmaýar-da. Hawa, Alla indi ýaş oglanlar gidip otyr, ýaş gyzlar gidip otyr. Şonuň üçin ýaşyň ulaldygyça Allaň özi berdimi znaçit sen ýaşabermeli. Biri aýtda wah garrapsyň diýýär, men şoňa neme görýän däl. Men ondan gaty göremok garrapsyň diýenine hiç wagtam. Menem aýtýan, oho bir ýaşajak bolsaň, ýaşyň gidip oturjak bolsa. Wagt wagty artyk görmeli, çoglup görmeli, ýaşuly bolmaly. Şu zatlary görmek üçin, şu zatlaryň hezili bar aga. Hawa, gadyryny bilmek üçin garramaly bor-a diýýän. Ýöne şu durşuňa sen durup görüp bolmaz zatlary. Sen birazjyk ýaşyň ulalşmaly, azajyk gartaşmaly, garramaly, görjek bolsaň, çowlugy, eýlekini görjek bolsaň. Men şonuň üçin diýýän oglanlarda birazjyk nädogrulyk hasap etýän şol. Bäý garrapsyň-aý diýýän zatlary. Näme üçin diýýärler men düşünemok. Bilemok-da şony diýmeli-ä. Men aýdaýyn näme üçin diýýär. Sen barada söz açjak bolsa söz tapman aýdýarlar şony. Ana şol başga hiç zat. Hawa. Siz barada söz açjak bolup söz tapman aýdýarlar. Hawa, haý garrapsyň aýdýar. Oho, menem diýýän, bir ýaşap görjek bolsaň garramaly bor-a. Ýaşymyň näçedigini bilýärmiň sen garrapsyň diýýäň maňa diýýänler. Men ýetip barýan şo ýaşa, garramaly bor-da oňa barjak bolsaň. 90, 100 ýaşajak bolsaň şu durşuňa durup bolmaz-a. Hawa-la, Birazjyk ýaşyň gitdigiçe şoňa görä bolmaly-la. Ýaşyň-a 80 bolup özüňem ýaş görünýän jikgirläp Bolmaz-a. Aman kaka, siz ýalňyşmasam bir türkmen teatrlaryň, umuman ähli türkmen teatrlaryň içinde bir ýaşuly artistler birisiz. Ha. E, bir ýarym bolaýmaly sizden duş köpüsi sizden kiçidir. Bizden kiçiräk. Hawa, indi siz halypa artist bolup otyrsyňyz. Bir mümkin bolsa men bir kelam agyz bir etjek haýyşym Aman kaka. Bir şu ýaşlara, ýaş gelejekde artist bolmaly ýaşlara näme sapak, bir nähili ýagdaýda şular nähili işlese gelejekde 55 ýyl, 60 ýyllap sahnada bir sahnada öz orunlaryny tapyp biler. Men etjek haýyşym Aman kaka şu soňky döwür göni ony açyk aýtýan men. Açyk aýtman. Soňky ýaşlarymyz azajyk teatrda umuman Kino sungatynda-da ýaman sowuk-sara garaýar. Gynansak-da, bar şol döndügenje. Bar. Hawa, men gynanýan şony. Sebäbi onam öz düşürýän filmlemde, umuman edýän işlemden nazar tutup aýdýan, şolardan mysal alyp aýdýan. Bir ýaşlara, şu artistlere, ýaş oglanlara, gyzlara näme aýdyp bilersiň, halypa jan? Şular bir gelejekde näme aýdyp bilersiň şulara? Meň aýtjak zadym birinjiden-ä öz käriňe berlen bolmaly. Hawa. Sen haýsy käri saýlap alsaňam şoňa berilmeli. Hawa. E, sen artistligi saýladyňmy? Artist boljakmy? Hökman şol ugurdan sen gitmeli. Başga zada ünsüňi bölüp ýa başga be men bu ýa bir hiliräk bolýa o taýyn neme edäýsemmikäm? Ýa o käri bir hiliräk görüp bu ýok. Şo sen bir käre berildiňmi? Şo berlen käriňem dakasa alyp çykmaly. Şoňa çenli. E, Allatagala hemme kişä berenok artistligi ýa mugallymçylygy ýa ýene bir zady, ynha saňa berlipmi? Seniň şoňa boýunça-da sen gitmeli hökman. Do konca. Nemäň bir oglanyň bir dosty bardy, her gezek maňa gabat gelende neme diýipdi diýýärdi. Nasmert diýýärdi. Maňa nasmert oýnarsyň diýýärdi. Beh. Hawa. Ýöne bu wagt aýt adyny adyny aýdyp oturmaýyn. Düşündim, düşündim, düşündim. Sen diýýär nasmert oýnamalysyň diýýär, do konca. Beh. Hawa. Şoň ýalak, ynha şoň özi ol adamyňam, ol oglanyňam ýaş oglan ol kän görýän. Onuň olam elbetde durmuşa meň berlendigimi, artistligime berlendigini bilip Diýýär şonda we men bu kärden başga käre gitmejegimi bilýär. Ygrarly bolmaly öz işiňe. Hawa, öz işiňe ygrarly bolmaly, gaty dogry aýtýaň da. Ana sen öz işiňe ygrarly bolsaň, sen haýsy käri saýlap alanyňda öz işiňe ygrarly bolsaň, şu işiň boýunça-da gitmeli. O diýýärdi ýoldaşlar, He, sen artist bolmajak bolsaň arzaňy ýaz-da çyk, başga käre git, beýdip uklap oturma-da, näme edip oturma-da diýýärdi. Emma Biz ine döndi bilen işledik ol ilki dagy görýäňä işde başga zady bilemzok-da. Indi indi diýýäs-de wah pylan ýerden diýýä ýer almaly eken. Kimiň ýer ýadyna düşýär wah. Oba sungat bilen. Sen diýýä wah Änewden ýer alyp goýaýmaly ekenik diýýä. Bu taýdan bir zat alyp geläýmeli. A o wagt biz o ýer ýadyňa düşýär. Diňe teatr gije-gündiz. Işlemeli. Hä işlemeli boldy. A bu wagtkylar uje ýer edinmeli, maşyn edinmeli, hemme zat edinmeli. Bu wagtlar sungat ýadynda şular ilki bilen şo zat edilmeli. Ilki şo zatlar edilmeli pikir etýär. Sungaty güýmenje hasap edýär soňky ýaşlarymyz bagyşla ony indi. Hawa. Bu wagt kimiň ýer ýadyna düşýär. Bar kelläň iş. Sungat iş teatr. Sungat iş. Diňe towlid etmek, döretmek, gije-gündiz teatr. Aý menä hem pomoşnik režissýoram bolup işleýärdim. Gastrola gidilende-de gapdalynda olam bolýardy. Hemme işi alyp gidip sungat bilen teatra gelsegem gije-gündiz teatr. Ana şoň ýaly bolsaň adam öz işine beriligi bolýar şo. Düşündim, düşündim. Ýöne men goşsam bolýarmy? Arkaýyn, arkaýyn döndü geldi. Ol Arkadag şäherinde Aman Gulmämmedow adyndaky drama teatry bar-a. Şonda Bagtyýar spektakl goýdy, Nurmyrat Saryhanow. Hawa, bilýän, bilýän, bilýän. Şonda bizi çagyrdy, Beýkäni, meni, Ýeňiş üçimizi. Baýram Kerim pahyry. A şonda bir oglan bizi gatnatdy-da. Hawa. Gowy okapdyr, aý türkde-de boldum diýýär, zat diýýär weli. Şo diýýär, men bir zada düşünemok diýýär. Näme üçin ene-atalar diýýär, ogullaryna diýýär, özleri kär saýlap berýär diýýär. Meň diýýär, artist bolasym geldi diýýär. Şeýle yhlas etdim artist bolmaga welin, ejem kakam ýol bermedi, özlerim bize kär saýlap berýär diýýär. Onda seretseň, hakykatdanam dogry-a, biz indi çagalarymyza sen dugtor bol, sen mugallym bol, sen näme bol diýýär-de. Şo ýalňyş eken-dä şo. Gör, olaryň ýüreginde şo artist bolmak arzuwy bar eken. Ýok, onsoň biziňkileň bary artist boljak diýeni ýog-a. Durdyşam diýmedi, Aýna-da diýmedi, Güljemal hiç haýsam artist boljak däl diýdi. Jennet boljak bolasy geldi ol. Ol agtyga girýär. Ol agtygydy. Agtyk bolýar, hä. Gaty gowy. Şonda men şol oglan şeý diýip Ýöne Jennetde ukyp bar eken-dä, teatra. Jennet ukyp barmy, höwesi barmy? Jennetiň hawa. A men mana höwesi bar bolsa kinolara, ýenelere çagyraýyn. Höwesi bar bolsa, Aman kaka. Isleg bildirýän bolsa. Höwesi bar oň. Höwesi bar, hawa. Siz rugsat berýäňiz dämi? Hawa. Gaty gowy-da. Dönüň enje, indi bir sözüňiziň soňunda bir aýdasyňyz gelýän gowy arzuwlaryňyzy çagalaryňyza, hawa, bärdine çagalaryňyz, agtyklaryňyz sizi görüp otyr. Hawa, aýdasyňyz gelýän sözüň soňunda näme aýdasyňyz gelse aýdyp bilýäňiz. Ine şu Geçilen ýol gepleşiginde täze sanda halypa bilen bilelikde Guwanç Allanazarow toparam ýazgy edip otyr. Bir sözüňizi gowy arzuwlar bilen jemleseňiz, Dönüň enje. Şu kamera ine göni size degişli. Gowy Guwançjan şeýdip çagyrdyň, ynha gepleşik etdiň, köp-köp zatlar gürlendi. Tüweleme şuň ýaly gowy döwürde, şular ýaly ajaýyp döwürde hormatly Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza, Prezidentimize köp-köp sagbolsun aýtýan. Alyp barýan döwlet işleri mydama mydama şowly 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 bolsun. Sag bol. Janlaram sag bolsun. Sag bol Dönügenje. Sag bol. Aman kakam hor etme. Şu wagtyna çaýjagazyny, naharjygyny seredip. Özi ylgap ýöre. Şeýlemi ýa? Siziň aladaňyz edip, hä? Hemmämiziň. Hawa, janyň sag bolsun. Aman kaka, men size ýene bir gezek sözümiň başynda-da aýtdym. Gaty ullakan minnetdarlygymy bildirýän. Aman kaka bir sözüň soňunda öz şägirtleriňe, çagalaryňyza ine şu kamera gönden-göni size degişli. Bu gün näme geçilen ýoluň täze sanyny bir hormat bilen şuny Meň aýtýan kärdeşlerimize hem öz meni tanaýanlara, meni gowy görýänlere, sungatda söýüp maňa hormat goýanlaryň hemmesine sag boluň, saňa ýalkasyn aýdasym gelýär-de. Onuň ýaňky dönüň diýşi ýaly şu zatlary döretmäge mümkinçilik beren hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Prezidentimiziň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Hemme şular ýaly peredaçy eýleki-beýlekini düzetmäge ýol açanlygy üçin. Ömürleri uzak bolsun işleri şowly bolsun. Ine şu günki gepleşikde-de gaty meň öz pikirim gowy pikir alyp gaýtdyň bizi. Şo günde giden günde giden jaň etýäň bor bu ada näme eýle. Bir ýyl gowrak bol bir ýyl boldy. Ahyr şu gepleşigiň boljagy boljak güni bar eken şu. Nesibeli. Nesibeli gün bar eken nesibeli gün bar eken nesibeli günem boldy. Siziňem janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, işiňizde elmydama gowulyk. Guwanç Allanazarow toparynyň elmydama ömri uzak bolsun, işleri gowy bolsun, janlary sag bolsun, hawa, işleri rowaç bolsun. Sag bol Aman kaka. Saňa berkasyn halypajan, ömrüň uzak bolsun. Aman kaka, aslynda-da şu geçilen ýol gepleşigi men ýazmagymyň sebäbi şuny öz toparym bilen Hawa, ýerine ýetirýän-dä. Ýazmagymyň sebäbi, hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz halypa şägirtlik mekdebini giňden açyp berdi öz türkmen halkyna. Menem şu halypalaryň eden işlerini goý ýaşlar bilsinler, halypalar içgin tanasynlar, bir şu mekdebimiz bir dowamly bolsun, hasam bir güýjesin diýip, Şo maksat bilen ýazýan Aman kaka Döndügeneje ýene bir gezek köp sag bolsun aýdýar Aman kaka. Ömrüňiz uzak bolsun. Ikiňiz bilenem teatrda işleşdik Aman kaka siz bilenem Döndügeneje siz bilenem ömrüňiz uzak bolsun bir adamyň göwnüne degýän adam däl başarsaňyz kömek edýäňiz teatr üçin sungat üçin watan üçin ýurt üçin bir gijäňizi gündiz edip işlän ussatlar Allah sizi näme Nazaryndan aýyrmasyn Hudaýjan çagajyklaryňyň agtyjaklaryňyzyň arasynda öz diňleýjileriňiziň arasynda diňe ýylgyryp kuw Janyňyz sag bolsun. Ine mähriban watandaşlar eziz ildeşler hormatly diňleýjiler geçilen ýol gepleşigimiň Sapar Durdyýewlaryň maşgalasy bilen ýazdyk aýratynam ine ýene bir gezek nygtap geçýän ussat halypamyz Meňem halypam Türkmenistanyň halk artisti Aman Sapardurdyýew, şeýle-de Türkmenistanyň at gazanan artisti Döndi Sapardurdyýewa bilen elbetde näme, paýtagtymyzyň iň bir gözel ýerinde ýerleşýän hawa, restoranlaryň biri Flamiga restoranynda ýazgy etdik mähribanlar. Birnäçe haýyş eden diňleýjiler bar, tomaşaçylar bar, ine siziň haýyşlaryňyzy ýerine ýetirmek maksady bilen etdim. Sebäbi Bir toparyňyz ýazýaňyz isleýän halypalaryňyz isleýän aktýorlaryňyzy aýdymçy bolsun artist bolsun hudožnik kompozitor kim bolsa şu näçe teswir köp bolsa men şu teswirleri okaýan ýutub kanalymda ýaltanamok şoň üçin dowamly bolsun janyňyz sag bolsun gollaýanyňyz üçin elbetde şu owadan dünýäni türkmen halkyna sowgat eden gijesini gündiz edip işleýän hormatly arkadagymyza arkadagly gahryman serdarymyza Köp sag bolsun aýdýan. Ähli toparymyň adyndan, ähli sungat işgärleň adyndan halypalar bilen bilelikde gaty ullakan minnetdarlygymy bildirýän. Allajan ýurdumyz parahat Aman kaka. Ýurdumyz parahat, asmanymyz asuda. Elbetde şu parahat durmuşda şular ýaly halypalar bilen bir gürrüňdeşlik, söhbetdeşlik geçirip bilýän bolsak, onda biz bagtly adamlar. Bagtly adamlar. Wagtymyz bar bolsa biz bagtly adamlar bolýarys. Şonuň üçin janlary sag bolsun. Mähribanlar, men sizi ýene bir gezek dünýädäki ähli gowulyklary arzuw edýän diňleýjilerim janyňyz sag bolsun Guwanç Allanazarow toparyna-da öz toparyma-da köp sag bolsun aýdýan näme ýörite her gepleşigimde Aman kakamyň ýörite bir saçymyza ýüzümize timar beren öz dellekçime-de köp sag bolsun aýdýan Abdyjana-da Abdyjanam şu Guwanç Allanazarow toparyň içinde janyňyz sag bolsun öý ojagyňyz abat bolsun ýylgyryň näçe ýylgyrsaňyz sizi ömrüňiz uzaldar Hawa, her bir sähelçe zady ýüregiňize çişirip agram berip oturmaň. Durmuşda gülmek adamkärçiligiňe peýdasy kändir. Men sizi gowy görýän. Sizem meni ýigrenmäň.